Farangiz, salam aleýkum. Kanday sen ýagşymysan? Normalny, ýagşy. Siz demege gerek ýok, sen diýiber. Okey. Daşoguzda sylaşykda azrak. Daşoguzda hemme kim siz de gepleşedi, dogrymy? Bir ýaş uly bolsadam siz ürgençe ketip. Ýagşy. Bizlerde hem şonda siz de gepleşelim, no has siz de gepleşip oturmamyza gerek ýok. Sen diýiber. Ýagşymysan? Ýagşy. Ýagşy, normal. Gara indi kulak priýatno eşidip sen dediň, normal. Özüňi tanytsaň, kim sen, nimşede sen, nirden sen? Birinjiden hemmäge salam. Men Daýyndonlar, Danymidonlar. Ma Farangiz Ýakubaýewa. Daşoguzdan bir ýarym ýyldan bäri bir Tursiýadaman. Taza başlagan diýeli men o blogerman. Öýle. Tamam. Wideolaryňy zaten men göremen, beýenemen, serýozno. Ýagşy alyp barasan sosial mediany TikTok bolsun, Instagram bolsun, hemişe takipde seni göremiz. Bir zat sorajak. Seniň mesele iň ýakyn dostuň barmy? Lýuboý wagtda zvon etseň telefonyňy açadygan, lýuboý problema bolsa bolsun, jaň etdiň, telefonyňy açadygan ýokmy? Dost, ýakyn dostum ýok meniň. Ýok, haý, dosty bolmasyn-da, öýüňdekilerden mesele apaň bolar. Ha, koneçno. Äpge. Apa, äpge. Apa bolanda Daşoguzda näme bolar? Meň gyz doganym Abla. Ha, ýok Daşoguzça. Äpge. Äpge, äpge. Gara, äpgeň barmy mesele? Bar. Lýuboý wagtda jaň etseň telefonyňy açar, dogrymy? Lýuboý wagtda emas, açyda wagtlaram bolar. Açyda wagtlaram bar. Açady no. Açady lýuboý wagt. Şunda biri bardyr, lýuboý wagtda jaň etseň açadygan kim bar? Äpgeden başgamy? Hawa. Şoňa lýuboý wagtda jaň etseň hem telefony açady. Saat neçe bolsa bolsun fark etmez. Şoňa jaň etdiň birinji gudokda ýa-da ikinji gudokda açady. Barmy şoňka tanyş? Äpgem. Äpgeň açadymy? Daway apaňa jaň edemiz. Eger telefony açmasa men saňa 1000 TL beremen. Açmasa. Hawa açmasa. Açsa men bermen. Açsa soň düşünemiz eger apaň telefony açmasa 1000 TL beremen. Bir gudokda daway. Gromkosna koý. Hadi bakalym. Daway. Açmagay. Eger telefony açsa utuldyň. Açmasa daway. Gromkosna koý telefon. Alo. Alo. Näçe açasan telefonyny? Ha? Telefonyny açasan? Kapatayım mı? Sülfetem açma tamam. Bopdy soň gepleşemiz äpgem. Eger apaň dogrymy? Äpgeň. Eger telefony açmaýan bolsa saňa 1000 TL Keşke başga adamla aýtsam edi. E ikinji soru mesela sen özüň videolar çekesen, nime nirde okusan, neme edesen? Men Medipolda. Hemme türkmenler hatary. E radio telewizion okyman. Wsё. Bölümiň ýagşy göresen onda. Özüm özüm saýladym, özüm. Ýaşlygyňdan bäri sýomka ýazada gyzykasan da. Mal barışy. Awa gyzykly. Tamam. E men sen şu zatlary sorajakdym. Mesela bizlerde Lebapda başga hili aýdylady. Daşoguzda başga hili dep aýdylady. Mesela kartoşka dedik biz Lebapda. Sizler kertişke dep aýdasyň. Dogrymy? Sözler aýdaman. Tamam. Belli belli sözler. Sen şonuň Daşoguzdaki karşylygyny aýdasan hoşmy? Mesela bizlerde çekide dep aýdarlar. Çekide. Çekide. Sizlerde hem çekide mi? Çekide. Çekide. Mesela Hezer istvent. Onu? Hezer istvent bilmisan? Isvent mi? Isvent. Hezer isvent. Ne neme dep aýdarlar? Isvent. Daşoguzda hem isvent mi? Aha, isvent tolko ama Hezer isvent emas, isvent. Isvent dep aýdarlar da. Elek. Onu? Elek un elemek üçin. Elek. Elek. Elek diyorsun boldy. Apa. Mesela apa meniň kyz kardeşim bolady. Aha. Gyz doganym. Apa. Aha. Sizlerde? Äpke. Äpke. Zamy. Nasıl? Zamy. O nasıl? Gawunyň kiçigi bolýar-a. Näme? Gawun, gawun. Ha. Gawunyň kiçigi, zamy. Kawun? Ýok, kiçigi bar ama kiçi. Zamy. Ýok, bizlerde kiçi kawun, uly kawun. Kiçi kawun. Ýok, zamysy bar, adeni kiçi towalak şuň ýaly. Zamçamy? Zamçamy? Indi meni bilemok daş bolsa näme dep aýdar. Is, mazaly isi bar. O, mazaly isi bar. Kiçijik şuň ýaly. Towalak. Owa, towalak. Zamça. Zamça da. Zamça, okey. Daýy. Mamanyň şeýimi? Seň ejeň erkek dogany. Daýy. Sizde hem daýy? Daýy. Daýy. Ýemek. Ýemekmi? Hawa. Ýogsa ýemekmi? Ýemek. Ýemek? Hawa, ýemek. Ýemek. Damak dälmi? Ha, ýemekmi? Hawa. Damak, owkat. Dameş owkat anlamynda aýtdym. O, znaçt, ýemek, damak. Aha. Damak. Damak. Ýumurta berek. Ýumurta berek. Başga emesmi sizlerde ýumurta? Tuhum berek. Ýok, ýumurta berek. Ýumurta berek. Tuhum berek bu özbekistanlylarda. Hä, sizlerde ýumurta berek, sizlerde hem bar. Hä, ýumurta berek. Okey. Mesele şuny sorajakda. Polibom hemmemiziň žizimizde şu zat bolady. Öýden çykamyz, eşi ilemiz. Türkmenistanda da bärde edimiz, hiç kim bärde etmedi o zady bilemen. Arkaýyn oturaberiňler. Türkmenistanda ýaşaýan wagty Daşoguzda menem Çarjowda eşi ili gidemiz-e. Soň külüji koý gidemiz, polibom bir ýere koýamyz. Ýa bir sosedimize koýamyz, ýa kerpijiň tekine koýamyz, ýa-da bu eşikden çykan ýerde bir Aýnan şeýine koýar. Owa, her kim her ýere koýardy. Sen nirä koýatdyň? Goňşularyma koýar edim. Goňşularyňa? Owa. Çykanym bar şu wagt. Hiç kerpijiň aşagyna koýmadyň? Ýok. Ýok, kerpiç ýok ady. Kim peki, e, kim nere koýatdy? Öýden çykan wagty eşiğini ilip, klüjüni nere koýup gidetdi? Kerpijiň aşagynamy, sosedlaryna Nere koýatdyňyzlar? Kommentariýa ýazyňlar. Menem toka kommentariýa işledim, adamlara ýazyňlar, ýazyňlar. Ýazyňlar. Ýazyňlar, ýazyňlar diý. Özüň kanday sen? Ýagşymysan? Ýagşy. Normalny. Men seni podcasta çagyrdym, e, nime düşündiň, например, zat bolmady mi, korkmadyň, arkaýyn geldiň. Dogry. Istirä düşündiň. Çakyrsalar zatda. Çakyrsalar. Interwýua bir gezek gitgen men. Nerde? Türklere gitgen men. Serýoz? Aha. Türklere interwýu berdim, äli çykmady, garaşyp durman. Kaýsy kanalda? Etimoloji degen. Kur ýabanjylaryny çakyrady özem ýaňky kanal. Etimoloji nime dedi o kanal? Şey soraýdy, türk kömüne türkler hakynda, türkden o ýerde şetesen, türkden çyk gördüň, Türkiýe niçik? Türkiýä geldiň ya polibom türkçe biletdiňmi gelen wagty? Azyrak. Azyrak. Men wapşe bilmedim da. Türkiýä gelen wagty ýalňyş anlaşyldyňmy? Mesela bir zat dediň olar ýalňyş anlady seni. Şunaka bir hikaýaň barmy ýalňyş anlaşyldy? Iň interesny bolanyny aýdyp berseň seň üçin. Hiç haçan ýadyňdan çykmady ony iň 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 interesnysyny aýdyp berseň. Ýa-da Ýokmy? Soň menem aýdyp beremen. Kans aýtaweriň kany. Meniňki biraz ýaman. Ýok. Sen aýdawer, men aýdaman. Ýok ki. Başga ýokmy? Karoçe men aýdyp berin. Aýt. Bir gezek men Çanakkale'de okudym we men türkçe bilmedim. Meniň öý arkadaşym bardy, azerbaýjanly, Adem dep ady. O türkçeni ýagşy biletdi. Azerbaýjanly bolan üçin olaryň dili ýakyn we türkçeni biletdi. Bir gün ateşim çykdy, kyzdyrydym. Ýaman bolutmanda. E soň gije saat bir on ikimi, on birmi şunday saatlarda. Soň bu aýtdy, ýöre men seni hastaneye alyp gideýin dedi. Gitdik motorda. Onuň motorynda hastaneye gidip otyrmyz. E soň hastaneye bardyk. Menem ikoldan korkaman. Iğneden konkretno korkaman. Ama görsem korkaman ama berden urdurmaya korkaman koroçe da. Şordan kan alsyn gözüm öňde neme etse etsin korkaman ama görmesem bir hili korkaman da. Her kim her zatdan korkady. E soň menem şo wagtym türkçe bilinmeni. Wapşe bilinmez. Soň medsestra hem reski dawleniýamy ölçüp otan, derman bermeye çalyşyp otan. E soň garady şpriz açdy da. Menem şpriz görer görmez ucu korkup başladym da şprizden. Çünki iğneden korkaman aýtdym. E soň men ýaňky doktora Götümden urjakmy iňňäni, elimden urjakmy dep aýtmaýa. Göt demek bir şeýle aýyp-a bularda. Popa dep aýdarlar. E men şo wagt popany bilmedim, toka göti biletdim tamam. E soň menem aýtdym ki, götümden urjakmy iňňe ýa elden urjakmy demedim dany, iňňeyi dedim, öňdenmi urjaksyňyz, arkadanmy urjaksyňyz dedim. Bir gülmeye başlady, bir gülmeye başlady, sonra başga bir hemşire geldi. Bak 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 ne diýor, buna da anlat, buna da anlat diýor. Ne dedin sen az önce falan diýip. Dedim ki iğneyi önden mi vuracaksın arkadan? İkisi de gülmeye başladı. Ha dedi sen şu odaya geç dedi az göreceksin dedi. Önden mi vuracaklar arkadan mı vuracaklar görürsün dedi. odaya geçtim diğer odaya iğne yapılan odaya. Dedim ki ben iğneden, iğneden korkuyorum dedim. Onlar da gülmeye başladı. İşte bak bak bu ne dedi falan diye birbirini anlatıyorlar. Ben hem korkamam iğneden. Son bu gördüm ben iğneden korkan bana derman verdi. Devlet dedi sen şu dermanı iç. Daşarda dedi howa ýagşy daşarda çykyp beş-on minut otur dedi. Özüňe gelesen i soň gel dedi ateşiň düşmese saňa iğne uramyz dedi mejbur dedi. Soň haý dedim men ýaňky dermany aldym dermany içdim daşara çykdym skameyka uzandym ýatdym kellem aryp otanda halsyz da halsyz bolamat ýatasana. Menem şonda ýatdym e başdaky medsestra hem çilim çekmäge çykdy daşary ikisi. Soň garap durdy-da sigaret çekip ýatan. Döwlet dedi, uzanyp ýatmyşsyn dedi, ne oldy dedi, önden mi vurdular, arkadan mı vurdular dedi. Ben hala anlamıyorum, Azerbaycan arkadaşım gül otan üstünden. Ama yıllar geçti, öğrendim, akazotsa men narda aýtmaly, men zat aýdypman, önden mi, arkadan mı dep. Mesela zady sorajak, e, şuny Daşoguz temasyna gidelim, men çünki geçen sapar gördüm ya Daşoguzda taksiler arzan dep çekdim, hemme kim meni ýamanlady. Spesialno arkadaşlar Daşoguzdan birini getirip koydum ki. Merhaba. Hazır Daşoguzdaki sorulara karoçe konkretno jogap berip bilesen, dogrymy? Men Daşoguza gitdim. Men Daşoguzy begendim. Real. Men 5 welaýat hem gidip gördüm. Mary hem, Balkan hem, Ahal hem hemmesine gidip gördüm. Daşoguza gidip görmedim bu ýaşyma çenli. We maňa haýran galan tarapym, meselem sen bir ýere gidesen, sen 5-6 aý şo taýda ýaşasaň, uje sen şo taýdaky zatlara hakim bolasan, dogrymy? Göresen taksileri kança, u kança, bu kança, özüňki bilen deňeşdirip göresen, Lebapda kança, Daşoguzda kança. Meniň üçin Daşoguz slişkom arzan geldi. Ýaşamak üçin. Arzan geldi. Taksiler bolsun, naharlar bolsun, hemme zat arzan. Meniň pikirimçe. Sen Lebapda bolup gördüňmi? Ýok, bolmadym. Lebapda gereksiz gymmat. Gymmat. Bizlerde çarşowda taksiýa minesene. Naprimer, şäheriň içi däli, lýuboý şäheriň lýuboý toçkasyna, A toçkasyndan B toçkasyna gitjek bolsaň, sen taksisi ugowarit etmeň gerek birinji. Eke, hä, on manat boladymy? O aýdady, ýok, on manat bolmady, on beş manat. Ýok, on manat ediň. Ýoldan tutup gitgendemi? Owa, indi ýoldan sakladyň taksini. Oha. Soň aýdasan, e, on manat boladymy? Soň o aýdady, ýok, on manat bolmady, on beş manat. Ýok, haý, on manat ediň, on beş manat ediň. Amma Daşoguzda ony demez-ä. Daşoguzda, meselä, şäher içinde bir ýere gidopsaň, gidotan adresiňi aýdasaň, eger şofýor şo taraba gidotan bolsa, minesen, kişi başy üç manat beresen, düşesen. Dogrumy? Dogry. Men şoňa haýran galdym, meselä. Unakan zat. Lebap uly bolany üçin şundaýdyr belki, Daşoguzda indi şäheriň içi kiçik-ku. Şondanmy? Belki şondandyr. Da. Adamlaram düşündi ki men Daşoguzy ýamanladym. Ýok ýok dogry lek 3 manat. 3 manat. Mesela, Başda 2 manat edi, soň 3 manata çykdy. Goýsan bu videodan soň 5 manat. Mesela soň men Daşoguzda şuňa haýran galdym. Naharlary slişkom mazaly. Slişkom bak şu an az görüp oturan adamlar belki zat diýer abartdyň diýip biler ýa-da sen Daşoguzly bolanyň üçin muny aýtma aýdam ýok. Sen az geldiň men seni oklamak üçin muny aýdam ýok. Serýozny başgaça Daşoguzyň naharlary, palowlary, çorbalary, petir kebaplary, moskwiç palow. Moskwiç palow. Moskwiç palow. Moskwiç palow men baýyldym. Baýyldym. Moskwiç palow. Bize daže bu ýerde hem şu özlerimiz damaklarymyzy pişirip iýmiz. Da? Enardan getirtirip. Ýok. Bu ýerde özlerimiz damaklarymyz. Ýagny türek, men türk damaklary ýagşy görünmän. Kös her gün öýde özüň Daşoguz naharlap pişireseň. Daşoguz naharlaryny. Men Daşoguzda zady iň köp bak on koýsam birinji onluga ýa beşliğe birinjide moskwiç palow. Soň zat lounge bar mı, lounge bar mı diye bir kafe. Lounge bar. Şondan zat petir kebap. Petir kebap. Başgaça ýa. Gözem göş açylar bilen. Ýaman gideredi. Şo ikisini koýaman. En soň üç-dörde hem zatlar bir ýerde burger bardy. Näme burger? Meşhur bir burgerci bar. Bir meşhur ady ýadymdan çykdy. Şu wagt karçy burger bolsun. 3 3 şu an 3 tane yemeği aýtdym. Birinji palow, ikinji lounge pad. Lounge pad. Lounge paddan petir kebap, üçünji hem burger. Lebapda ýokmy bular? Bar. Bularda indi bak Lebapda hem bar. Lebapda palow bar. Okey. Iň ýagşy ýerinde hem. Daşoguzda hem palowmy ýoksa değişikmi? Aynysy. Ama bilinmeýän Daşoguzdaki nime tapawudy bar başgaça ýa. Moskwiç palow men baýyldym bak her gün ýebilemen şu moskwiç palowy. Her gün sen ýediňmi özüň moskwiç palow? Aha. Men moskwiç palow pikir edetdim moskwiç dep e, aýlandyryp satarlar dep. Ýok. Moskwiç palow zaten ýeri baş oraya getirdi. Moskwiç seh eken okazywatsa. Aha. Orasy moskwiç seh eken öňler soň şanda Moskwiç seh bolup ady kalan moskwiç palow. Men bilmeýän soň moskwiç palow diýende pikir edetdim bular öňde moskwiçde aýlanyp satdylar palowy i ady moskwiç palow kaldy diýip. He, zat kaldy Guwada fitçi. Bak şuradaki fitçilerem Lebapda hem fitçi bar ama u ýandaki fitçi nime üçin onday başgaça? Meşhur Gubada fitçi-de. Daže bir ýerdenem restorany bar ama nosy bar emesmi? Şu ýerde barmy Gubada fitçi? Ýok Gubada fitçi satylat dep bir restoranda pişiriler şu ýerde. Goýsaň şu Daşoguzym kafede barmy? Nu Daşoguzyň içinde hem Gubadag fitçi her ýerinde satylady nu Gubadagyň özündeki dek bolmady. Ha. Gubadag fitçi. Gandaý zora. Men Daşoguzym. Daşoguz naharlaryna baýyldym. Serýozno Daşoguz naharlaryna baýyldym. Lebaba gelseň, ýep görseň düşünersiň soň. Lebapdaky hem ýaman emes. Şimdi barda Lebapdakylar durup, Eý sen Lebap ýamanlapsyň. Lebapdakylar hem çokdy. Maryda hem gördüm, Balkanda hem gördüm ama Daşoguzdakylar Meň favorim. On ýyldyz. Serýozno. Aslanly palowa. Palowa on ýyldyz. Sary sebzeden ederler özi. Daşoguz palowny? Hawa, sary sebzeden. Gyzyldan metelden o köp emes. Bir ýerde türkmenler marylan palowyny iýip gördüňmi? Marylankini mi gördüm? Maryl, maryla bir arkadaşlam bar. Palow pişiretku. Şey, bürünçini отдельно karto şey, ýaşylyny отдельно etediler. Men risk aralaşdyrma He, olar üstüne koýar da, üstüne koýar. Üstüne koýar. I ýaşylyny uly etip dorydylar. Nu mazaly da lekin men özümiz Da, menem bak şony aýdypman, Lebapdaky çotki gep ýok, mazaly. Menem mazaly dep başladym bak. Menem Daşoguza prям сказать çotmanda. Seňki no mazaly. Mazaly ýagşy. Lebapdaky hem ýagşy palowlar. Nu, Daşoguzdaky baýyldy. I soň şuny gepleşekde mesela her welaýatda gyza öýlenen wagty kalyn puly berediler. Dogrymy? Sizlerde neme dep aýdarlar? Kalyn pul. Kalyn pul. Iň gymmady haýsy welaýatda, iň arzany haýsy welaýatda sen pikir Oý. Bilesiň şulary? Ýok. Bilmeseň? Men özüm kalyn puluny bilemen. Sizlerde mesela az men Daşoguzdan öýlenjek bolsaň kalyn puly kança? Kyza göre özgeredi. Kyza göre, wyşşe obrazowanymy da? Şu mesele däli wyşşe obrazowany. Işi bolsa, işi bolsa gymmatrak, bezdelnik bolsa arzan. Obadan bolsa wapşe arzan da, şoňkanmy? Ýok. Obadan ol şey ýapmadylar. Ha ýapmadylar. Ýok. Mesele nimesine göre zat değişedi ki kalyn puly? Toka şu Işine göre. Işine göre. Ortalama kança? Men wagty iň arzany 100 million edi. 100 million iň arzany hazır Daşoguzdan öýlenjek bolsaň kalyn puly. 100 million. Okuwan oşo 200 million getäberedi. A obrazowaniýasyna göre gidýär. Meselem wyşşe obrazowaniýa bir daşoguzly gyza öýlenjek bolsaň kalyn puly. Seniň bileniň eşideniňde kança mesele? 200 million, 250 million. Hälem wagty belki gymmatlagandyr şu. Başga welaýatlarda kançalygyny bilmeýsen-de. Ýok. Şunda şony Aşgabatda gymmatdyr. Aşgabat, Aşgabatda gymmatdyr. Indi aşgabatskiler ýazyňlar. Karoçe, şu Daşoguzda kalyn puly kança şony soradym men. Sen sinema telewizion okuman dediň. Aha. Bolşinstwo sinema telewizion okudanlar. Neçde adam bar klasyňda? Aý 150 zat bar. 150 bolsa, meselem 200 adam bolsa hem, şularyň beşdesi-de altytasy sinema telewiziony gerçekten ýagşy görüp, gerçekten ýagşy görüp okudylar. Kalanlar hemmesi prost aňsat bolany üçin gelerlerem ýa-da baş nime üçin gelerler menem çözüp bilmedim ony nime üçin gelerler. Aňsat bolany üçin gelerler okudy. We şu beşde dörtdesi bu bölümi ýagşy göredi we şu beşdesinde kamerasy hem bardyr, şu beşdesinde montaž edertek bilgisayary hem bardyr we şolar hemişe ýagşy okudy we özüni gelişdiredi. Senem şolardan birimi? Ýok, men özüm. Şu bölümni okyman dep saýlap zat etip. Lekin mysal üçin 50 türkmen bar desek, hiç haýsy şu bölümni ýagşy görüp saýlap gelmegenler. Görseň, ä, bu Ýa bölüm kamagan, şu bölüm açyk duran kim bolsa şoňa soka berýärler danyşmanlyk. Görseň, a sende kandy? Ýok, men özüm saýladym. Sen özüň şu bölümi istediň? Hawa, özüm istemen dep okup zaten men Daşoguzda azrak eğitim almadym. Soň? Soň ýagşy görýän. Ýaňy kamera arkasynda sen aýtdyň men Daşoguzda bir ýaryşmada birinji ýer aldym dediň. Ýok, ikinji ýer. Ikinji ýer. Kaýsy ýaryşmada? Konkurs krasoty. Konkurs krasoty. Почти üç tapgyr boldy. Başlangyç, final i ýok, orta final mı diýerler, polfinal. Polfinal i final boldy. 30 gyzdan başda 10 gyz saýladylar, soň 5 gyz, soň 3 gyz. Şunda ikinji. Krasotyda sen giýinipmi ýaryşmaly bolduň? Giýim tarzynda. Giýin, ýok, giýinmem önemli. Birinji podium boldy, podiumda как modelda ýürmelisin. Şeýtdirip 10 gyz saýladylar, soň ikinji Aýdym aýtardylar-da? Polfinalda, ýok. Birinjide aýdym bolmady, tolka ýürüp bermelisin. Krasiw giýindiň, soň ýürep beresiň. Aýnen, soň ikinjidenem aýdym aýtmalysan. Lýuboý karaoke. Özüň aýtmalysan, özüň sesinden žiwoý. I men şunda oýnap zat etip, oňşy etdim. Kaýsy aýdym aýtdyň? Ýaňky Isn't it lonely, all alone. Soň üçünjiden bir şey desek. Üçünjide dans oýnamaly. Özbekçe. Ýok, he? Ýok, halaýanyňy. Hä, lýuboý dans oýnaýas. Özbekçe bolamy? Onda sen dans bilen araň ýagşy. Значит. Ýok, şuň üçin men bir hepdeläp ýat, uklamin taýýarlandym şoňa. Şo dansa, kanaka dans etdiň? Believer. Hıdan bir angliski şarkı bar. Ýabanjylaryň zadynda dans etdiňdä? Ýabanjy dans. Ýabanjy. Ýabanjy tolka men. Ýok, başgalar etdi. Türkmenski aýdym, birisi hintçe. Ýok, kanaka dans etdiň, kanaka dans. Rep gibi. Rep. Aşakdan şöyle dans oýnagamy goýberiňle bolmasa görkezip. Barmy dans wideolary? Bar ýüberin. Atasaň? Boldy, men şu aýdan ýeriňe şöyle goýamyz. Aýnen. Boldy. Şepke iyi sata çotkä oýnamadym. Soň? Şeýtdirip. Ikinji ýer aldyň. Ikinji ýer. Indi bir zatlar berdilermi? 2 million berdiler. 2 million. Bu şkolaň arasynda ýaryşmy? Ýa sen başga bir muzykalnyý şkola gatnadyňmy näme şey derdi? Ýok, prosto, karoçe, imoda oturyberdim. Elimden çykdy. Men Daşoguzda zatda reski gitdim. Şkolar arasynda emes. Ýok, şkola emes. Hem ýerden geldiler. Gubada, Mumada, Daşoguzdan hem ýerinden geldiler gyzlar. Gubadagdan hem diýip. Aýnen, hem ýerinden Köneürgenç, bu ýerden bolsa hem geldiler gyzlar. Önemli talant gerek, talant. Hoşaýlykam köp rol oýnamady, talantym ýagşy men rol oýnadym. Ýagşy. Ikinji orun aldym. Mesele ýene bitte saňa sorajak. Mesele erkek adam tans oýnamalymy, oýnamaly emesmi? Mesela toýa bararlar erkekler. Lakady. Dym ýakmady. Şulakady. Tans oýnady mesela. Seniň pikiriňçe erkek adam tans oýnamalymy, oýnamaly emesmi? Oýnamaly da, lekin ony etdirip. Gerekmidi bence. Ýaraşmady erkek adama. Erkek adam. Aýnen. Lekin. Erkek adama tans gelişmedi. Men ýakmaýar. Waý me. Sen oýnasaň ýa? Men wapşe oýnap bilmen. Men uýalaman. Men toýa barsam toka şu. Bir karakter. Aý şu ýagşy, ýagşy. Men gelişdi. Men şu. Başga zat ýok. Kizarym. Uýalama. Hawa. Amma oýnaýan adam hem oýnady indi. Käbir adam durup bilmedi. Iň oýnamak üçin barat toýa bilesem. Lukirda nakalar. Men men edi bilme. Uýalama. Bir şeylik. Sen üçin da erkek adam tans oýnamaly. Erkek adam skrom durmaly. Skromnyý. Mujik bolmaly. Ýagşy. Kommentariýada karoçe ortalygy garyşdyrdyň. Hemme negatif bar. Hemme negatif bar geledi. Ondan soň indi onla özem. Ondan soň. Ýok men özüm pikirim bu ýani oýnasaňyza oýnaňla ýani. Özüň kurtararsan da. Meni linçlamaňlar da. Öyle. Men taksistler linçlady. Meni Daşoguzdaky taksistler ýazyp oturan bilsem, sen Daşoguz ýamanladyň, onda munda. Ýok ýok. 600 adam kommentariýa ýazan bilsem, şu Daşoguz 600 adam. Menem şu wideoňyz elime çykdy-da özi. Goýsa? Şu Daşoguz wideo çykdy. Hawa. Kommentariýamy okup çykdym. Men indi aslynda hiç kime ýamanlygym ýok. Düşündirdim men saňa akkuratny. Arzan bolanyny aýtdym. Daşoguzda arzançylyk, ýesi bolady. Gidiňler, görüňler Daşoguzy. Şu 3 manatdan gymmat göre donlaba daşy. Mence arzan ýa 3 manat ýa. O sen Daşoguzda bir ýerden bir ýere gitjek bol şäheriň içinde. 15-20 manat. 15 15-20 manatsyz taksi gitmedi. Sabun diýen zat barmy sizlerde? Sabun? Sabun? Ýuwunady. Ýok. Mysal üçin, Baý bazardan Dünýe bazara gitjek bolsaň, salon Hä, salon. 4 adam dolmasa gitmedi. Hä, wo, wo, bazarda başga. 4 adam, mysal üçin, 20 manat bolan 5 5 manatdan. Aha. Ýa 20 manatynda bir özüň berseň hem ýeterli. Lekin şu 20 manat toplanmaly. Hmm. Ýa idaňda özümçe blatnowy etýär. Şu baý 5 manat, 20 manat bermen dep mitgeler. Bir salon 20 manata, bir salony gidip bolady. Baý bazardan, lýuboý ýere-de. Ýok, baý bazar Mysal üçin, baý bazardan Dünýe bazarda durady, ony taksiler bar özi. Münüp münüp gitesen. Ýa köçeden münmeysen. Mysal üçin men öýdenem Dünýä bazaryna öýe gitjek bolsam, Baý bazaryna öýe gitjek bolsam şunda atyp geler edim. Bu Baý bazar nime üçin ady Baý bazar? Baýla işitepmi? Ýok, serýozno, nime üçin ady Baý bazar? Sen özüň daş Hiç gyzyklanmak bar şuňa. Goýsaň. Men meselem Baý bazar diýen wagty wapşe baş kelleme wapşe başgaça zatlar geldi Baý bazar. Baýmy döwlet? Ulakan bir bazar. Ama gerçekten ulakan adam köp. Bütün Daşoguz Baý bazara barady dogrymy? Hawa. Aslanlar Baý bazara barady. Ama Nime üçin ady Baý bazarda? Interesno. Bilmsende. Onda Daşoguzdakilere bere kommentariýa çözdüraly. Nime üçin Baý bazaryň ady Baý bazar? Biriniň adyny goýupmaly eken ýa baý. Şeýmizlerdenem bazar gün kuru bazara baralymymy? Bolat. O bazar güni birinji gün emesmi daň bilen saat? Ýok, birinji gün bizlerde gaýtam bazar ýok. Bazar ýok. Men toçny bilinmen bazar temalaryny. Birinji gün boladym, waskreseniýe boladym bilinmen. Başinstwo bazar güni bolady bazar. Nu bizlerde dünýe bazar bar dön. Dünýe bazar. Bizlerde azyram. Azy gök bazar. Bizlerde dünýe bazar bar. Azy gök bazar bar bizlerde. Dünýe bazara gidip görmedim meselem. Dünýe bazar nirede bolady? Dünýe bazar. İşte köpürde diňku. Köpürden düşken ýerde görünip durdy. Uly. Ak bazar ha o. Haýyr. Ak bazar. Ak bazar şäherde içinde, Dünýe bazar çetrakda. Köneürgenç, Gubadag ýoly bar zaten. Şu ýerde. Özi hemme welaýatda şeý halga göre bazar kuruldy. Sizlerde kurulmadymy? Hä, şo bazarmy? Aýnen, aýnen. Şo bazaryň ady? Dünýe bazar. Ha, taza bazar karoç onda. Taza bazar abi. Taza bazar. Ama başinstwo Baý bazara, Baý bazara bararlar. Baý bazarda hemme zat bar. Baý bazaryň içinde bir bilişi pişireden ýer bar. Şonda bilişi ýep gördüm. Bilişi köp ýedim ýerinde. Baý bazaryň içinde prýam ýerinde bilinme menden biri alyp gitdi. Şu ýerden bilişi ýemeseň bolmaz dediler. Gitdik bilişini ýedik. Bile. Reklama gitdi. Konkretno, konkretno. Aýdamon aş men Daşoguzda toka şu naharlary meni konkretno etkiledi bilesem. Naharlary i adamlary slişkom zat kande myhmansöýer. Ýa, Daşoguz zaten myhmansöýer. Myhmansöýer. Baryp görmeseň düşünmeýseň ony. Realny myhmansöýer adamlary. Meselem taksistler bolsun ýene taksiye girdik. Ýok. Zat etmeye çalışmadylar da düşünip sokmaya çalışmadylar. Myhmansöýer. Çünki maňa Daşoguz zatdan köp linç geldi. Indi Daşoguzy magtap Daşoguz ýagşy göremen diýip. Daşoguz nomer один. Daşoguz nomer один. Seniň nese soragyň barmy? Lebap hakynda. Owa, nime hakynda? Meselem sizlerde şuň bir zat aýdylady, bizlerde başga zat aýdylady. Şol. Aslynda men Daşoguzda wagty wapşe Lebapça dil barlygyny bilmesem, Türkiýä gelip bilibirdim men ony. Goýsaň. Hawa, haýran galyp. Men aslynda zat düşünetdim. Tolka bizlerde barmy Türkmenistanda her kim adelni şiwede gepleşedi. Çünki daşarda çykyp görmedim men Türkiýä gelince. Men pikir edetdim tolka bizlerde bar lebaplylar adelni şiwede gepleşedi, daşoguzlar adelni şiwede gepleşedi, marylylar, balkanlylar, aşgabatlylar, ahallylar da adelni şiwede gepleşedi. A Turkiýada hem şonday. Karadeňize gidesen türkçesine düşünip bolmady. Karadeňizde dogrymy başgaça. Trakýa gidesen başgaça. Çanakkaleýe gidesen başgaça. Mersine gidesen başgaça. Doguýa gidesen başgaça. Şiwe-de şiwe. Men pikir ededim doka bizerde bardy. Birden men şuňa haýran galdym. Lebaplylar mysal üçin özbekçe geplese, Ama lekin millet türkmen eken. Bizlerde özbekmi? Milletimiz özbek, i pasportdam özbek diýip. Sende pasportynda millet özbek. Özbekmi? Hakyky original özbek. Goýsa. Hä seň bitte wideoňam bar. Milletim özbek diýip paýlaşdyňmy şo wideoňda? Maňa özbek diýip aýdarlar. Hä, adamlany men üstünde gepleýän geplerim. Şo wideoda sen özüň nime dediň şony aýdyber. Az köp adam düşünmedi ikimiz düşündik bu zada. Sen şo wideoda zat diýjek bolduň saňa Türkiýedekiler. Türkmençe geplemek indi mende aksent bar bärbi türkmençe geplesem adamlar şeý ýapar türkmençe öwrenip geldiňmi türkmençe öwrendiňmi dogry türkmençe öwrendik потому что milletimiz özbek hawa lekin türkmen mekdepde okaganymyz üçin nätdirip все равно bärbi türkmen Türkmenistanda ýaşanymyz türkmençe öwrenesem. Bilesem türkmen dilini bilýäň? Bilýän hawa hawa. Bilýän. Ýöne aksent bar näme Indi türkmençe gürleşeli bundan soň. Bolýa. Bolýa. Hawa, ýazsalar näme bu zat. Ýok, meniň pikirimçe her kim öz şiwesinde geplebiledi. Ýok. Ýöne problema da mysal üçin men özbekçe gepleýmänmi türkmenler düşünmeýdi. Türkmençe gepleýmän türkler düşünmeýdi. Mende türklerem bar, türkmenlerem bar, özbeklerem bar. Iň köp seni kim takip edýär? Türklermi, türkmenlermi, özbeklermi? Türkmenler. Iglan Daşoguz bilen Lebaplar hemişe meni poddežka etýär. Lebap hawa köp. Çünki düşünedilermi azjyk bolsa hem zadymyz bar. Meňzeş çok. Men aýyn. Mysal üçin türkçe bir zat çekdimi hökman ýa türkmençe alt alt ýazı ýazmaga hereket etemän şu wideoga ýa türkmençe geplesem özbekçe. Owa sen şony gördüm käbir wideoňda mesela alt ýazı türkçe hem bar, türkmençe hem bar. Потому türklerem türkmenlerem özbeklerem tutmaga hereket etemän. Mesela şu menem şuny köp ýaşadym da wideo çeken wagty başda çarjowskiý dilde çekdim wideolary. Başda çarjowskiý dilde çekdim wideolary izlenip otan izlenip otan soň garadym menem azjyk Kursdaşlar ýagny türkler onlary munlary takip etmeye başlady soň türkçe çekmeye başladym. Dedim ki çarjowskiý köp izlenen ýok wideolar türkçe çekin. E soň türkçe çeken soň e, özümiziňkilerden linçe başladyk sen näme türkçe gürleýäň, türkmençe video çekýäň. Adamlar näme pikir Negatiwny geple başladylar. E soň men dedim ki daway türkmençe çekeýin. W obşem türkmençe çekdim ýa men başarmadym türkmençede çünki Türkmençe bileňokmy? Bil bilemen türkmençe bilen ýöne özümi kasdym. Indi dep aýdaýyn gatadym da düşündiňmi türkmençede. Özümi kän e, düşündirip bilmedim. Hmm. Düşündiňmi? Sen ony özüň diliň gowy. Hawa, özüň şewen gowy. Men kän düşündirip bilmedim we bu hem adamlar üçin zat boldy. Aksentim bolany üçin No. beter negatiwny boldy. Sen Hmm. özüň diliňde gürle, eýle beýle böyle. E, sende hem şonda boldy znaçda. Türkçe bar, zat bar. Sen haýsy dilde gitmeli meniň pikirimçe, özüň seniň pikiriňçe haýsy dilde dilde gitseň ýagşy? Türkçe wideolar çekseň ýagşymy? Türkmençemi? Haýsynda? Aý, iň ynanýan zadym şol men. Da. Bir dil zat etmek dogrymy? Lekin iň iň ýagşysy men üçin häzir etip özüm dilimde gepleýän. Nu, şunda alt ýazýa zaman hökman görsünler diýip wideo çekipdim. Storyleý. Türkmençe gürläp çyksam, öz dilinde geple. Öz dilimde gürläp çyksam, düşünmedim türkmençe gürle. Adamlar düşünip bolanok. Düşündirip bolmady bilesem, slişkom negatiwny adam köp. Kem adam, kande desem, sen e, pozitiwny bir adam da. Dogry video çekesen, e, zat etsen, käbir adam negatiwny. Aynen. Oturady spesialny şu ýazmak üçin ýazady bilesem. Ýazmak Bir de glavny TikTokda ne? Instagramda bar negativ lekin normal negativ bar Instagramda köp. No TikTokda bilinmez. Men bagdan gepläp video koýsam adamlar dagdan gepläp ýazar. Aw aw. Nu aslynda negativler ýagşy toka bilesem. A ösdüredi. Aw negativlere garaman. Mesela muňa negativ ýazarlar. E, menem ýagşy demek. Garaman şu adama şunday söýertek men nimiş etdim diýip düşünemen de karym karsan. Çünki sen o adama hissa da etmediň. Baryp öýünden bir kerpiç ogurlap gaýtmadyň. Baryp adamyň göwnüne degip gaýtmadyň. Prosto wideoňy çekdiň, adam girerden saňa wes semýaňa saýdyrady. Seniň ereňe ataňa gelmişiň, geçmişiň, garyndaşlaryň hemsi ýaňy kowduň, goşduň. Hemme-de bar Söýüp ýazady-da. E soň haýran galasaň, men şu adamy şu dereje söýdürertek men nimiş etdim diýip düşüneseň. E soň bir hili bolup oturasaň-da, düşüniň. Hawa, bir hili bolasaň. Mence garamamak lazym bulara. Garamam, dewam etme. Mence aý bolawerdi, şu все равно negativ bolady sen. Polibom. Naborot negativ ýazsalar, seň üçin hem, meň üçin hem, bizler üçin ýagşy aslynda negativ ýazsalar. Ýazmalyda sen wideolaryňyzy keşf edişiň. Mesele başga seniň zadyň boldumy? Daşoguzda başgaça, Lebapda başgaça eşidip haýran galan zatlaryň boldumy? İşte birini şu aýtganym şu millet. Mesele sizlerde toý kanday bolady? Daşoguzda toý kanday bolady? O, toý bir bir hepde süredi bizlerde. Bir hepdemi? Bir hepde süredi. Indi bir hepde nime toý bolady? İşte geldik bunu etmeli. Saçak, saçak alyp bardy. Hawa. Ony, bunu. Gyzgyn bar sizlerde? Gyzakda bolady, soň erkekekde bolady. Ha, gyzyň öýünde. Gyzyň öýünde. Bir gün toý. Öýünde emes, restoranda ýa-da şeýde. Öňler öýünde bolady. Öýünde bolýar. Howlusynda, dogrymy? Gyzyň. Ýo. Palatka bilýäňizmi ol? O, palatka. Palatka bolady ýa bolmasa restoranda, ikisinden birinde. Bir gün gyzyň toý, diňe gyz tarap gelýär. Daşoguzda şoňky. Evet, diňe gyz tarap gelýär. Oglanam gelmeýär. Oglan tarap, oglan tarapdan garyndaşlar gelýär. Ýok. Häzir ýöne azyrak bir-iki toýlara baryp başlap baryp, gül berip çykyp gidýär diňe. Şumy? Sen birine durmuşa çykdyň. Durmuşa çykdyň. Daşoguzda-my? Hawa. Tamam. Daşoguzda birine durmuşa çykdyň i seniň toýuňda bir gün gyzyň öýünde toý bolýar, bir gün erkegiň öýünde toý bolýar. Gyzyň öýünde toý bolan wagty erkek tarap gelmedi. Erkek tarapdan hiç kim gelenok. He, garyndaşlar bir geledi, bir stollyk, iki stollyk gelediler, wsё. Lekin balany, bala gelmedi, balanyň apasy ekesi gelmedi. Ene-atasy hem gelenok. Ýok. Kim geledi onda? Erkesi, ükeleri, zatlar geledi. Uzak garyndaşlary. Garyndaşlar geledi. Hä, oglanyň öýünde toý bolanda? Oglan toý bolanda gyz geledi. Gyzyň ýanyna bir iki stol garyndaşlar geledi, gyzyň apasy ekesi gelmedi. Öýle erkek tarap indi bu. Restoranda bir toý bolmadymy? Meselem bizlerde kande Lebapda toý bolsa, gyzyň garyndaşlary hem bar, oglanyň garyndaşlary hem bar, ikisi restoranda 500-600 adam toý. Ýok. Sizlerde onda emes. Iki gün bolady bizlerde şunday. Oý be. I soň gelin salam, bärek pişdimi, bir hepde karoçi. Şeýle toý. Bizlerde wapşe rashod köp. Rashod köp. Mesele seň üçin şonday toý etmelimi, etmelemezmi? Etmeli emes bence. Ne? Dım çykdaýjy, şunça zyýançylyk. I toýda kura şeý barmy sizlerde? Kaka. Waý, obedde boladku. Ýazdyňyz nowa düşüp. Zaks. Gyzyň öýüne gelin alyjy. Toýda äldi patya kurularmy sizlerde? Kur karryla geledi. Ýok. Şuny zatam bar bizlerde. Näme üçin? Oba, polny oba geledi. Bir obada toý bolsa, oba. Toýuň öňündenmi? Daň bilen, irden şu. Hawa, ir obed şu. Gülänkä, gülänkinden soň toý. Tamam, hemme ýerde hem şoň ýaly meň pikirimçe. Nä, sen hem şuny mi? E, daň bilen işte gyzyň öýünden, e, oglanyň öýünden çykma, e, hemme kim gelýär, şony aýdyp. Ýa, palat gezatlar kurulamy? Hawa, kur, kurulanynda kurulady, kurulmaýanda kurulmady. Hmm. Kim palow pişirip irdenden toýa taýýarlyk görýär. Hawa. Erkeň öýünde ýöne, erkeň öýünde. Aýnen. Soň hemme kim bile bolup, e, Hmm. saat on birlerde, on ikilerde kernaý surnaý bar. Ýa, kernaý surnaý. Kernaý surnaýdan On ikide. hemme kim, o, on ikide. Oglany aladylar. Mhm. E, e, gyzyň öýüne. Gyzyň Mhm. öýüne baryp. Gyzyň öýüne girmedi ýöne oglan. Giredi. Bizerde giredi. Ýok, bize ýene girmedi. Oglan daşarda mı durady? Mhm. Kanday bolady? Dur, ýalňyş bilgi bermeýin hazir. Girmedi. Mesele hazir. E, Daşarda durady gyz çykynça. Oglan gyzyň öýüne girip, Gyz, oglan hiç gyzyň öýüne girmedi. Haçan giredi? Bärek nol? Bärek. Ýo, bärekde giredi. Bizlerde şunday bolady. Mesele, men öýlensem birine, e, gyzyň öýüne, öýden çykdyk, kernaý-surnaý, hemme zat muzykalar bilen öýden çykdyk, gyzyň öýüne bardyk. Gyzyň öýüne baran wagty ýene kernaý-surnaý muzykalar bolady. I soň oglan gyzyň öýüne giredi. I giren wagty oglan tuflisini çykaryp giredi öýe. Tuflisini. I soň gyz tarap oglan tuflisini ýaşyrady. Ha, ýok, ýok, bizde. Bizzat galmak üçin. Gyz tarap oglan tuflisini ýaşyrady, soň oglan içeri giredi, çymyldyryp gurulýar. E şo taýda haý-haý bilen aýdylýar, abyçalar edilýärdi, karoç. Oglan öýünde bolmaýmy? Gyzyň öýünde bolady. Bizde oglan öýünde Gyz alyp çykyp tamam, haý-haý bilen Gyzdy aýdylýar. göteredi. E soň gyz alyp Ýatadylar. Döşege. O gece, o gece, toýdan soň. Gece emes, o abetde bolady. Abetde ýatarlarmy? İçinde bala oturanlar. İşte bizlerde toý iň soňunda şo bizlerde. Oý ýok bizlerde. Bizlerde toý Toý güni gutararys. abet. Toý güni abetde. Gülenkeden gelenler karşymda bolady. Aa. Bir bagy geçmeke taýýarladylar. Onda sizlerde zat oglan öýden çykdy. Soň gyzyň öýüne bardy. Aha. Gyzy aldy. Aldy. Gülenkä getirdiler. Ha, Gülenkä gitdiler. Aynen. Soň Gülenkede aýlanyp, şu gyz şu wagt hoşlaşyp geledi öýündäki bilen toýa getirdi soň. Gülenkäden Bala soň restorana giderler dogry. Balaýaka getirdiler. Ýok, balanyň öýüne getirdiler. Ha, öýüne. Aha. O şu ýaňy aýtganym tinle ötürme falan bir bag, bir bag. Ýumurtalar zyňyp-da. Şoňa kim? Okey. Ýumurta zyňlady. O ne? Bizde karoçe şuna eken. Bak men aýdaýyn. E, oglan gyzyň öýüne bardy. Dogrymy? Ýani muzykalar bilen oglan gyzyň öýüne bardy. Gyzyň öýünde çymyldyryk tutýarlar. Bir öýüň bir ugulyna çymyldyryk tutýarlar. Gyz bilen oglan durýar. Soň gelnejeler işte haý-haý bilen aýdym aýdýarlar. Aýdym. Abyça şuny ýaly Lebapda. I soň haý-haý bilen aýtdylar. Soň tansawaýly aýdym aýtdylar. I soň gyz çykmaly bolady. Çykan wagtam gyzyň kakasy, atasy paça beredi. Owa, paça bar. Paça beredi. Aýagyna baş goýup, gyzym bagtly bol, baran ýeriň bilen bol diýip. Şonka paça beredi, çykady ikisi. Çykdy, ýene kernaý-surnaý toýlar bilen maşyna mindiler, Gulýankaýa gidedi. Zaksa gidediler, u ýana bu ýana surata düşmäge gidediler, aýlanadylar. I ondan soň dogry restorana barady. Öýe barmady. Ýok, öýe barady biziňki. Sizlerde onda gyzy aldy, alandan soň Gulýankaýa gitdi. Gulýankaýa gitdi. Gulýankadan soň hem balanyň öýüne getirdiler. Ýagny belbag bolady. Toý sagadyna çenli. Aha, toý sagadyna çenli. Gyzam şu ýerde göýnekini almaşdyrar. Gyz karoçe üç göýnek giýerdi toýda. Sizler şuny? Bizlerde ýerinden ýerine görä değişedi. Käbirleri zat giýedi, kürte giýedi. Ha, türkmenler kürte giýedi. Türkmenler käbirleri kürte giýedi ama käbirleri toka gelin köýnek, bir sany köýnek. Hmm. Bir sany. Öýünden çykan wagty şo gelin köýnek. Da, çymyldyrgaça şo gelin köýnek. Boldy. Ha, ýok. Üçte köýnek giýdiler. Gyzygynmy, потому что gyzakda bolady, soň gülenkä başga, i toýa başga. Gyzyň öýünde, gyz öýünde wagty başga hem başda, dogrymy? Soň? Gyzyň özüniň toýy bolatky. Ha, gyz toýuny aýdam ýok, şo glan toýda. Glan toýda gülenkä başga, geçe başga. Goýsaňa? Gülenkä hem gelin köýnegi, toka başga gelin köýnek. Aynen. Çyk Oha, masraf ýaman köp. Evet. Slişkom rashod. 200 million bar. Ikide gelin, üçte gelin köýnek. Altyn hökman alyp bermeli. Altyn, altyn o. Da, da. Süt haky. Ne? Süt haky ýok. Ýaňky şo kalyn. He, kalyn, İşte Levent altyn, süt haky altyn. diýerler süt. Gyz e, zat eklemeli üýe. Kirmaşyn bolamy, holodilnik. He, olar hem bar. Nu, olar men toşun detaýly bilem ýok. Letde, u, bu, bu, olaryny bilem ýok. Soň ýaňky abyça toý gutarady ýa. Toý gutarandan soň e, oglanyň öýüne baradylar. Oglanyň öýüne baradylar. Ýene çymyldyryk gurulady. Oha, ýok. Evet, ýene çymyldyryk gurulady ama bu gezek už aýakda demez. Başdaky çymyldyrykda aýakda duradylar olar. Hmm. Aýakda durady, prosto ikisi. E, gelnejeler işte haý-haý bilen aýdym aýdady, olar aýakda durady, gyz ýyglydy ýalandan. Awa, gyz ýyglydy ýalandan bizlerdenem bar. I soň a, geçlik, e, çesndan hem çymyldyryk bolady. E, gyz bilen gelin oturady. Abyçalar başlady. Bal ýalatadylar. Bir-birine bal. Ýokmy? Ulan bilmem. Mesela Belki bolady. Ýok, bize Kasada. abetde bolady diýip bilemen. Şey demezmi? Şeyden ötediler. O 1900 ötediler şumu? Iň soňunda bizlerde gyzyň elini una batyradylar. Hä, ýok, bu bize erteňsi bolady bu. Ertesi gün? Erteňsi. Bizede şo güni Gelin toý, salanda bolady. toýuň çymyldyrynda gyzyň elini una batyradylar. Hazir men ýalňyş aýdýotan bolsam, Awa, men kommentariýada ýalňyş ýazsynlar. aýtgan bolsam zat etmeýin kysymyňy. Kommentariýada ýazyňlar, özüňizler dogrusyny ýazyňlar. Gyzyň elini una batyradylar. Una batyrandan soň bitte şokolady ikisi bölüşip iýdi. Bitte bereýem ikisi bölüşip iýdi. Soň ketde malyň ýüregi bar-a. Malyň ýüregini oglan dişledi. Oho. Dörtde ullakan bir ýürek dişledi. Soň gyz dişledi. Ýaňky ýüregi. Pişgenmi? Owa, pişen, gaýnadylan ýüregi. I soň bal iýdiler. I soň ýumurta goýarlar gyzyň öňüne doly. Ýumurtany zyňadylar, çagasy köp bolsun şuň ýaly diýip. Oý, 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 oý. Çagasy köp bolsun. Üç-dört gezek ýumurtany şunday zyňadylar, zyňadylar. Çagasy köp bolsun, çagasy köp bolsun diýip. Bu arada bizede kafegam bar, kyz güni barku, kyzlygym barku, şundan soň kafeýe gitediler, o da bir masraf ondan söyleýin. Kyz gününde kafeýe. Oglan gelip kyzyny äkitedi-de kafeýe gitediler. Waý be. Toýdan aldy, bir gün aldy. Waý be. Karoçe Daşoguzda toý abyçalary şunday. Şuny eger ýalňyş zat aýtgan bolsam, keçiresizler, потому что bir ýarym ýyl boldy, ýadymdan çykyşy mümkin bir iki zatlar. Menem Lebapdakilere dogry aýdan bolsam dogry dep ýazyňlar, ýalňyş aýdan bolsam ýalňyş dep ýazyňlar. Meniň pikirimçe dogry aýtdym. Dogry aýt. Dogry aýt. Baý baý.